Yığınanlar hormatly prezidentimizin hünär bayramçylygy we şu maslahatyň geçirilmegi münasibetli diplomatik işgärleri iýeren gutlagyny uly ünsülen diňlediler. Maslahata gatnaşyjylar çykyşlarynda hormatly prezidentimizin başçylygyny ýurdumyzyň köpügürli halkara hyzmatdaşlygy ösdürmäge, tebit hemde ähli ösürdi, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek işinde dünýä bileleşiginiň taýlarlaryny birleşdirmäge gönükdirilen netijeli, daşary syýasy ogry iýdigiderli durmuşa geçirilmeligini bellediler. Bu öňden görüjülükli strategiýa hemde döwlet başçylыgy tarapyndan öňe sürilýän döredüjilik başlangyçlary ähli gollugy eýe bolýar. Bek Sahir Mahtumulu Pragynyň döredüjilik mirasynyň bakatyna ýetip bolmajak milli baýlykdygy hemde dünýä medeniýetiniň hazynatynyň aýrylmaz bölegidigi bellenildi. Onun şygyrlary adamlaryň kalbynyň töründen orun alýar. Çünki olarda umumy adamlaryň üýtgöksüz gymmatlyklary, watana bolan söýgü, insanperwerlik, paragatçylyk, döredüjiligi we dost dogonluga çagyryş çuňur beýan edilýär. Bu ýörelgeler Türkmenistanyň beýtaraplygynyň mazmunyny emele getirýär we ýurdumyzyň diplomatik ogrunyň paratatlylygynyň hemde ähmiýetiniň çeşmesi bolmagyny dowam etdirýär. Maslahatda dürli ogurly çykyşlaryň elsemesine orun berildi. Halkara maslahatynda Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemişelik utgaşdyrjysy Dmitri Slapachenko çykyş edip, ýurdumyzyň diplomatik işgärleriniň güni münasibetli geçirilýän çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin gahrman arkadagymyda hemde hormatly prezidentimize maslahata gatnaşyjylaryň adyndan hoşallyk bildirdi. Bellenilse ali häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başçylygyna ýurdumyzyň halkara giňişligindäki awraý belende galýar. Şunda Türkmenistan köpügürli halkara hyzmatdaşlygyny mundan beýlägem ösdürmäge, diňe bir sebitleýin näleýsem dünýä ähmiýetli meseleleriň oňuň sözgüdüniň kabul edilmegine uly gyzyklanma bildirýär. Şeýlede Slapachenko çykyşynyň dowamyna Türkmenistanyň ähli mösürde durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek işinde halkara ähmiýetli şäherleriň bir bitewi maksada gönükdirilendigine münasip goşunt goşýanlygyny belledi. Soňra Mahtumul Pragynyň paragatçylyk taglimaty we bitarap Türkmenistanyň diplomatiýasy atly halkara maslahat Germaniýa Federativ Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi Mikhail Uwe Berhoff'un çykyşy bilen dowam etdi. Diplomat maslahata gatnaşyjylaryň adyndan hemmeleri Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni bilen gutlady. Şeýlede ol halkara maslahatynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligini kanagatlanma bilen belledi. Iki ýurdun arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulan pursatlarynyň bäri hyzmatdaşlygyň ösüşiň täze derejelerine çykanlygy bellenildi. Türkmenistan garaşsyzlyk gazanan gününden bäri dünýäň dürli ýurtlary, şol sanly Ýewropa döwletleri bilen işen gatnaşyklary iýdigiderli ösdürýär. Şunda iki ýurdun diplomatik işgärleriniň arasyndaky gatnaşyklaryň işen häsiýeti eýe bolanlygyny bellemek ýakymly. Häzirki döwürde halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde dünýä ýurtlarynyň durnukly ösüş maksatlaryna ýetilmegine münasip goşunt goşmaklaryna diplomatik işgärlerine möhüm ornuň degişlidigini aýtmaly Germaniýaly ilçi sözüni dowam etdi. Şeýlede ol çykyşynyň ahyryna Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni münasibetli gurulýan dawaralary gatnaşmaga döredilen mümkinçilik we bu çäreleriň ýokary derejede gurulanlygy üçin hormatly prezidentimiz we Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyda hoşallyk sözlerini beýan etdi. Soňra Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi Ali Mojtaba Ali Mardan Rouzbahanyna söz berildi. İlçi ilki bilen halkara ähmiýetli çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin hoşallyk bildirip hormatly prezidentimizi gahrman arkadagymyz we maslahata gatnaşyjylary diplomatik işgärleriniň güni bilen gutlady. Şeýlede ol halkara maslahatyna gatnaşmagyň özü üçin uly hormatlygyny ynykdyp soňky ýyllarda Türkmenistanyň sebit we dünýä giňişliginde oňun başlangyçlary öňe sürýän ýurt hökmünde ikrar edilendigini belledi. Türkmenistanyň sebitlerini we halkara derejesindäki gatnaşyklary putulandyrmakda, paragatçylygy we howpsuzlygy, şeýlede durnukly ösüş üpçün etmekde möhüm orun eýleýänligini aýratyn belledi. İlçi sözüniň ahyryna şu ýyl beýik türkmen şahyry we akyllar Mahtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli dawaralaryň ýaýbanlandyrylandygyny belläp, şu münasibetli Eýran Islam Respublikasynyň garaşsyz bir tarap Türkmenistan bilen bilelikde bir näçe maksatnamalary we dawaraly şäherler guramagy meýilleşdirilendigini aýtdy. Şeýlede halkara maslahatynyň dowamyna Italiýa Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi Luigi Ferrara çykyş edip, hemmeleri Aşgabatda ýaýbanlandyrylan giň mösürli dawralar bilen gutlady. Şeýlede ol Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni münasibetli geçirilýän çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin hormatly prezidentimize hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyza sag bolsun aýtdy. Soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Italiýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň netijeli ösdürilýändigini belläp, diplomat bu geçirilýän çäreleriň halkara giňişliginde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine kuwatly itergi berjekdigine ynam bildirdi.
Şeýle-de ol dünýäde ygtybarly hyzmatda şökmünde ikrar edilen Türkmenistanyň halkara derejeli säreleriň ýygy giderli geçirilýändigini aýtdy. Bu bolsa hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegi bilen bir hatarda sebit we ähli derejedäki parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ösüşiň üpçün edilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Italiýa Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi sözüniň ahyrynda halkara ähmiýetli davrada çykyş etmäge döredilen mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimize we gahryman arkadagymyza hoşarlyk bildirdi. Şeýle-de Maktumul Pragynyň parahatçylyk taglimaty we bitarap Türkmenistanyň diplomatiýasy ady bilen geçirilýän maslahatyň dowamyny Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi Ahmet Demirowyň çykyşy dinlenildi. İlçi öňü bilen Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň günü münasibetli guralan dawralary gatnaşýanlygyna şahatlygyny aýdyp, ata watanymy Türkmenistanda geçirilýän sanly senelere gatnaşmagy özü üçin uly mertebe hadaplaýanlygyny aýtdy. Şeýle-de ol sanly sene münasibetli guralan dawralaryň guramaçylykly geçirilýäni üçin hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Ol dogonluk Türkmenistanda Türkiýe Respublikasynyň ilçisi wezipetine ýakyna girişendigini belläp, iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň iki halkyň umumy taryhyny, däp desturlaryny we medeniýetlerini esaslanýanlygyny anykdy. Bu bolsa hyzmatdaşlygyň ähli ogurlary boýunça işin ösdürilmeginiň ygtybary binýady bolup durýar. Türkiýe Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulyny 32 ýyl dolanlygyny belläp, ilçi şu döwürde iki ýurt üçin ähmiýetli bilelikdäki taslamalaryň köp sanlysynyň amala aşyrylandygyny gowul bilen belledi. Türkiýede dogonluk Türkmenistanyň gazanylýan üstünlükleri, zähmet ýeňçilerini gowunulýanlygyny belläp, ilçi iki dogonluk halkyň gatnaşyklarynyň häzirki döwrüň talabyna we ruhyna laýyk derejede ösdürilmegi ugrunda öz tarapyndan ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajagdygyny ynanyrdy. Diplomatlar şu ýyl beýik şahir we akyllar Maktumul Pragynyň 300 ýyllyk ýubileýi hemde Änäw şäheriniň 2024-nji ýylda türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip elan edilmegi münasibetli bir näçe halkara çäreleriň geçirilmeginiň meýilleşdirilendigini bellediler. Maslahatyň ahyrynda oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul edip, ýurdumyzyň diplomatik gollugynyň işini kämilleşdirmek meselelerini aýratyn üns berilýändigi üçin hoşarlyk bildirdiler. Dawran dowamyny diplomatik gollugyň işgärlerini Türkmenistanyň ussat diplomaty diýen tapawutlanýar insanlaryny hemde degişli şahadatnamalar gowşurmak dawady boldy. Şunu Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň muallimi Sapar Berdinýazow, Türkmenistanyň diplomatik gollugynyň veterany Amangelli Öwedowич Bayramow, Türkmenistanyň diplomatik gollugynyň veterany Vladimir Akimowich Kadyrow, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň halkara gatnaşyklary we diplomatiýa kafedrasynyň muallimi Kakajan Mommadow, Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasynyň ilçihanasynyň geňeşçisi Serdar Tahirowich Durdiýew, şeýle-de merhum Sultan Pirmuhammedow Türkmenistanyň ussat diplomaty diýen tapawutlanýar nyşany bilen fiýlaglanyldy. Emele gelen asylly däwe görä Hünär bayramynyň şanyny Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine işin gatnaşýanlyklary üçin diplomatik gollugyň ýaş işgärlerini hemde halkara gatnaşyklar institutynyň şu ýyl okuw tamamlaýan taliplerini Daşary işler ministrliginiň diplomlaryny gowşurmak dabarasy boldy. Ýurdumyzyň diplomatik gollugynyň işini kämilleşdirmek meselelerini aýratyn üns berýändigi üçin dawra gatnaşyjylar hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirdiler.